Şeýdip bara çal entek ştak degirmäkä Meňe halamydym. Halamydym içdirýär. Şony gowjakaň akylym. Çemenjan men saňa düşündireýin ezizim. Men men birinji çykardym başga ýerde ýokdy bul diňe mende bar diýmedim ezizim. Biz ýöne täze harydymyzy çykardyk diýdi. Diňe şony diýdim akylym. Ýöne bir nesip etsin Sähra ýa-da diýmeseňem bolýar. Näme üçin gaty görme men seň ýüzüňe aýdýandyryn ýöne. Näme üçin adamlar bir hile bir kemiň tapjak bolup ýa bir özüni ýokary gasjak bolýaň. Çemenjan, hä? Men men çykardym, biz oýlap tapdyk diýmedik. Ýöne täze harydymyz diýip aýtdym ezizim. Boldy. Şeý diýdik. Biz diýýär ony on bäş ýyl mundan öň ulanypdyk diýýär. Oh my God! Oh my God akylym. Seň baý gyzdyňy. Oh my God! Sen nähilek neme gyz ekeniň gowjam. Neme, nähilek bakymly gyz ekeniň. Nähili özüňe seredýän ekeniň. Men oýlap tapdym diýmedim ony men. Prosto ine gözüňe sokaýyn täze harydymyz diýdim. Mähribanlar özi kiçijegem bolsa oýunjyklary üýtgeşikjekdir. Gör oýnadýar. Gör, görýäňmi ýazdyrýandyr şeýdip. Şonuň üçin alyp barlap görüň. Trendyolda-da bar. Trendyolda tabi 245 diýip dur. Kargo bize dahil bolany üçin Atak magazyna gelip alsaňyz özüňiz 200 liradan. Dur lira bahasy Türkmenistana indi barýar ondan men size aýdaryn haçan baryny. Bomy çemoş! Gowja diňle. Görüp. Görüp göni ýüzüňe aýdýan. Görüp. Şu wagt nahar zakaz etdim-de, hä, o zat. Gelýänçä bir zat aýdyp berjek, bir zat gürrüň berjek adamlaryň bolşuny-laý. Boş ber diýmäň, men boş berýän, men prosta aýdýan. TikTok görüp otyryn düýn. TikTok görüp otyryn, bir gyz bar-a, hä, sarma açýar. Sarma açandan men bildim-dä şuň, şuň açyşyndan belli, şeýdýär. 60 manat berip at aldyk diýýär. Hany diýýär, şo diýýär, neme-hä degýärmikä diýýär. Eýýäm ol neme hüjüm etmäne başlaýar. Ondan soň açmaka gapdalynakam şeý diýýär. De iýip görenok bular inte şeýdip. Gyz diýýär, ol sarma diýilýän zat diýýär, ruçka ýalyjak inçejik bolanokmy gyz bu diýýär, gaty galyň-galyň edipdirler-le gyz diýýär. Tä iýmäkä eýýäm analiz etýär-dä ýaňky gülüm. Olam şeýdip bara çal entek ştak degirmäkä. Meňe halamydym. Halamydym içdirýär. Içdiren goýan bolýan, goýan. Etişdiren bolýar ondan soň. Men düşünýän, halaman bilersiňiz, men hiç halaň, näme üçin halaňzok, halamaly siz şuny diýemzok, ol hiç hili oňa dawam ýok. Ýöne eýýäm şony bar-a, hä, intäk açyp açmaka ýaňky gülüm gyýw ruçka ýaljak, ruçka ýaljak, bolanok aýal logonjygym şol. Bolanok, konserwe zat ezilip gitýär o soň oň içinde. Bolanok ol ruçka ýalak, ruçka ýaljak damaşny bolsa bolýar. Ol öýüňde et ýaňy damaş ana osaň onnoň bolýa ruçka ýaljak. Ýöne konserwaň içinde eräp akyp gitýär aýallowan ol. Bolanok ruçka ýaljak ol. O tagamam şo türk sarmasy şo tüwülje şon ýaljak ýaglyja zeýtin ýagly bolýa osaň ol. Düşündirip bildim aýallowanjygym intä iýmäkäň oňa at dakdyň a. Ýazdym ýöne pozupdyrda. Haýyrly mähribanlar gowumy ýagdaýlaryňyz turduňyzmy sag-aman Hudaýa şükür bilen turduk saglygymyz dolmandyr gördük bir birimizi ýene Ilki Türkmenistana gidip geldim soň Ozada gidip geldim Karadenize gidip geldim welin 2 kile 2,5 kile alypdyryn Ondan kofýam gutardy. Bärde kofýam ýok eken Türkmenistanda. Barda bärde ýok. Şonam ugrat diýmäne elim degenok dogrymy aýtsam. Şolar ýalak. Gowumy günüňiz nähili geçýär? Menem bir ýerler gidip işlem bar häzir giderin-dä diýip otyryn. Paýlaşaryn siz bilen akylym giden ýerlerimi. Şolar ýalak. Gaýtadan eýdip beýdip suwuşsaňyz ýüzüňiz owadan bolýandyr. Şu gyz bara men öňki podpisçigim bolmaly sebäbi öňki podpisçikler podpisçiklerime hiç haçan men durmuşymy gizläp edip baramok akylym gizlär ýaly ýa utanjak bir zat etmedim. Öň youtube kanalymda-da aýdyp geçdim men gelemde bäri löp diýip söwda etmäne gelmedim işledim bir ýarym iki kilo golaý menem ýatyly işledim menem biriniň çagasyna-da seretdim uborka-da gitdim ondan soň şu badam edýän meň üçin o zat işden men gyzlardan tanamaýan adamlar sorap görüň men bir zadyň başlygy bolsamam Ýeri gelýär tualedem ýuwýan, ýeri gelýär uborka-da edýän, ýeri gelýär hemme zadam edýän men o hiç hiç haçanam kiçilik bilip ýa-da kiçi nemede göremok-a asas zat diýýärler-ä öň gürlemesene öň uborka edip ýören näme senem oý hawa edýän şu badam edýän zato öň sen pylan ýerde görünmediňmi diýmeseler boldy-da. Men hiç haçanam işden gaçyp ýa-da işi hany neme edýän adam däl. Hiç haçan bolmadymam. Uly söze toba tagsyr bolmarynam men. Hudaýa müň şükür. Bu-da öňki podpisçiklerimden biri bolmaly. Hakyky dogry diýýäň gülüm adyň näme sen? Saňa-da Ýyldyzjan dogry diýýäň akalam. Men işden gaçyp ýa neme edýän adam däl. Ştada goňşym bar-da. Neme diýýär maňa şu wagt. Neme, meniň diýýär, günlük gelýän ablam bar diýýär. Gelsin uborkaňy etsinmi zat diýýär. Menem ýok gaý diýdim. Ýörüp edýän Hudaýa şükür diýdim. Ýa bir men koroleva bolup ulanmadym ezizim. Men ýöne bir prostoý maşgalaň çagasy bolup ulandym. Ýazýanlara diýýän-de, uborka edip bilýäňmi, eýdýäňmi, beýdýäňmi, uborkaň gowusyny, naharyň gowusyny men edýän. Şuny ýatdan çykarmaň. Ertir Genje gelýän nesip bolsa. Şuny alýaňyz, çalýaňyz. Laýk bassaňyz basýaňyz, basmasaňyz görýäňiz. Ýöne şeýle dowamyny iň soňuna çenli. Uf. Şul zada kän garaşdym. Biram şu saçyňa sürýäne kän garaşdym. Näme üçin aýdaýynmy? Saçyňa sürýänem Gülälegiň kel saçy bar-a, biberiýe suýy. Şony siziň öňüňizde görkezmek üçin zat etdim. Men bir zat aýdaýynmy? Düzenli ulanmajak bolsaňyz almaň dogmy zatlaryň hiçsini. Nabor bolsun, gara krem bolsun, ony güneş krem bolsun, dowamly ulanmajak bolsaňyz almaň akylym bu biderek. Hem siziň puluňyza gynanman hemem Meň zadym peýdasyny göremok diýeniňize gynanýan şoň üçin düzenli ulanmajak bolsaňyz no almaň geçmäň özüňizem dowamyma. Düşündirip bildim akylym şoň üçin sizden haýyştym almaň düzenli ulanmajak bolsaňyz. Ine bulam güneş krem. Şul goltugyňyzyň aşagyna bikini bölgäňize garalan ýeriňiziň dermanydyr. Prosto hiç kime aýtmaňda ýuwaşykdan çalyň. Bir aýdan soňam görüň akylym. Her gün ulanyň. Goltugyňyzyň aşagyna allergiýaňyz bolsun. Şu öýüňiziň ýody akylym. Şu öýüňiziň dermany. Şu lýuboý zady boş beriň gara krem hökman öýüňizde tapylsyn. Çybyn çakdymy çal. Ýara boldumy çal. Düýrtük yzy barmy çal. Ýanyk boldumy çal. Allergiýa boldumy bir ýeriň çal. Ondan soň çaga uly kiçi tapawut ýok lýuboý adam. Çagajyklaň popujygy bişdimi? Çal şu gara kremi. Şolar ýaly. Lan güneş kremini öwmegime gerek ýok indi. Güneşiň hemme erbet yşyklar güneşiň hemme günüsi diňe güneşden däl. Şu lampaň hemme zatdan goraýar şu güneş kremi. Şoň üçin pamyk durly. Alyň, aldyryň, ennam janyňyza çalyň, hemme ýeriňizde bolýandyr. Diýşim ýaly, çaga, uly, kiçi tapawudy, ýaýraýşynam özüňiz gördüňiz. Ene. Gün siňip çyka ýaýrap gitmändir. Uwhalaga beýtmek gerek. Ene. Näçe sekunt boldy? Dur barlaly. Dur, bul elimde barlaly. Bir, iki, kän çalmak bolanok, çünki gaty güýçli da ine. Bir, iki, üç, dört, bäş sekunt. Bäş sekuntda eliňize ýaýraýar. Ine. Görýäňizmi? Şeýle gowy zatlar. 200 manatdan, 300 manatdan. Iň bahasy indi çykýandyr. Türkmenistana baranda hökman. Goý, çykalym. Pamuk bilen gezmäne barýas. Gezdireýin onda spreýimi sepeýin-de çykaýyn öýden. Si, si, gel. Hoş. Ondan soň köp zatlarymyzy köp kişi nirden almalygyny intägem bilmeýänler bar-a. Altmyş birlik, 83, 83, 87-den alyp bilýäňiz gyzlar, oglanlar. Biziň hemme zadymyzy oglanlaram ulanyp bilýär. Ondan soň ýa-da Güläşe jaň edibem alyp bilýäňiz. 64-lük, 64-lük, 60, 98, 88-den alyp bilýäňiz. Häzir spreýem görkezeýin. Spreýem sepip çyka çykaýyn. Şeýleräk geýindim. Işlem bar. Işlem ýetişdireýin. Agşam Aýnaň doglan gününi etmäne kafe gitýäs. Ony aýtdym-a, hä diýip. Kafe gitýäs. Şolar ýalak. Gutlaýyn-a çagamyň doglan gününi. Söýýän sizi. Pamuk. Ertir Genje gelýän nesip bolsa. Şuny alýaňyz, çalýaňyz. Laýk bassaňyz basýaňyz, basmasaňyz görýäňiz. Ýöne şeýle dowamyny iň soňuna çenli. Uf. Şul zada kän garaşdym. Biram şu saçyňa sürýäne kän garaşdym. Näme üçin aýdaýynmy? Saçyňa sürýänem Gülälegiň kel saçy bar-a, biberiýe suýy. Şony siziň öňüňizde görkezmek üçin zat etdim. Men bir zat aýdaýynmy? Düzenli ulanmajak bolsaňyz almaň bormy zatlaryň hiçsini. Nabor bolsun, gara krem bolsun, ony güneş krem bolsun, dowamly ulanmajak bolsaňyz almaň akylym bor biderek. Hem siziň puluňyza gynanman hemem Meň zadym peýdasyny göremok diýeniňize gynanýan şoň üçin düzenli ulanmajak bolsaňyz no almaň geçmäň özüňizem dowamyma. Düşündirip bildim akylym şoň üçin sizden haýyştym almaň düzenli ulanmajak bolsaňyz. Ine bulam güneş krem. Şul goltugyňyzyň aşagyna bikini bölgäňize garalan ýeriňiziň dermanydyr. Prosto hiç kime aýtmaňda ýuwaşykdan çalyň. Bir aýdan soňam görüň akylym. Her gün ulanyň. Goltugyňyzyň aşagyna allergiýaňyz bolsun. Şu öýüňiziň ýody akylym, şu öýüňiziň dermany. Şu lýuboý zady boş beriň gara krem hökman öýüňizde tapylsyn. Çybyn çakdymy çal. Ýara boldumy? Çal. Düýrtük yzy barmy? Çal. Ýanyk boldumy? Çal. Allergiýa boldumy bir ýeriň? Çal. Ondan soň çaga uly kiçi tapawut ýok lýuboý adam. Çagajyklaň popujygy bişdimi? Çal şu gara kremi. Şolar ýaly. Lan güneş kremini öwmegime gerek ýok indi. Güneşiň hemme erbet yşyklar güneşiň hemme günüsi diňe güneşden däl. Şu lampaň hemme zatdan goraýar şu güneş kremi. Şoň üçin pamyk durly. Alyň, aldyryň, ennam janyňyza çalyň, hemme ýeriňizde bolýandyr. Diýşim ýaly, çaga, uly, kiçi tapawudy, ýaýraýşynam özüňiz gördüňiz. Ene. Gün siňip çyka ýaýrap gitýändir. Uwhalaga beýtmek gerek. Ene. Näçe sekunt boldy? Dur barlaly. Dur, bul elimde barlaly. Bir, iki, kän çalmak bolanok, çünki gaty güýçli da ine. Bir, iki, üç, dört, bäş sekunt. Bäş sekuntda eliňize ýaýraýar. Ine. Görýäňizmi? Şeýle gowy zatlar. 200 manatdan, 300 manatdan bahasy indi çykýanlar Türkmenistana baranda hökman. Sünnäläp, sünnäläp etdi. Şu wagt köp kişi Serdar zaten her kim tanaýardy, tanamaýanlar üçin o zat etsin, üç gün geçsin, nesip bolsa, üç gün geçensoň gowy paýlaşjak siz bilen. O zadyny keretin etdirdim. Biram kyryklaryny kesdirdim saçymyň. Şundan soň gowy paýlaşar, halasam halamasam. Halasamam aýdar, halamasamam aýdar. Şu wagtlykça bet. Şu aý ýuwmaly däl bilýänsiňiz köpüňize. Etdirenler bilýänler-de keratini. Bul kollagen keratin bolup gidýän eken. Hem saçyň ösmesine, hemem men sary saçdan geçenim üçin. Kömek etýärler, garap ösmesine hemme zadyna. Aýnam, näçe ýaşadyň gyzym? 27. 17? 27. Ah, keşke 17 olsaydı. 17 ýaşamak ister miydin? Men istemezdim. Ben de istemezdim. Senem istemedin Erene. Sen ister miydin Maysa? 17 yaşasın ister Hala miydin? 17. Şu an dünyada Mayıs'a bir Ha? Arzu sen? Ben zaten 15 yaşında. Ay canım. Sıraya soramak ben de oda oturacaktım diye de Azize sen ister miydin? Ben istemezdim. Sen ister miydin? Tekrar 17. Ben istemezdim. Hayat doya doya yaşayacaktım. Yeniden yaşamak Bu isterdim. akılla olmuyor aşkım. Aşkım hayatı ne mi kısıtlayıp mı yaşıyorsun? Demek ki çocukluğunuz güzel geçmiş sizin 17 yaşamak isteyenler. Eren abla çocukluğun güzel geçti mi? Çocukluğum güzel geçti. Ondan hem gitmek istemiyorsun? Yo 17'den sonra da 17'ye gideceğiz. Sonra tekrar geleceğiz ya. Ha. İşte ne olduysa o 23'ten sonra oldu. Vay. O yüzden ineceğim de tekrar çıkacağım da boş Men verin. men Şu an men iyiyiz. 24 yaşımdan sonra çöp. Heh, benim 23'ten sonrası. Ha, işte öyle o mi? yüzden diyorum gitmeyek. Biz iyiyiz öyle gitmeyek. Biz iyiyiz. Şimdi büyüttük ettik rahatladık yeter. Hawa çok şükür. Men şu yaşıma görä. Aýnam güler ýüzüň gülsün akylym. Seň doglan günüň bahanalay. Ýene özüňde üýşesimiz geldi. Uzak ýaşa ýene zadno gutlar. Zadno gutlar. Akylym açan mikrofony. Çaýjagaz al. Häzir norlan galýar. Baka nece show Durşun atraksiyon Korkma Durmuşun kemeri yok Kinodan kemeri yok Bular artist hiç kimin bir yüzü yok Kulağına münen yeri kulağıma çok Risk edenine degen ab önü sağ çep Seni medeliyeti deryan suyun için Seni cool'a min haçun senin için Geldim bir zattan hantama Gep kıymetli dıklı den bana Oynayın Hani eliňizi galdyryň hany. Eliňizi galdyryň. Aga çykdymy? Bir zat da boldumy? Ors goňşularyňyza jaň ediň. Live bolup çyksyn. Yağmur dinmiyorsa yollar bitmiyor. Ay koydu koydu da. Aynen git gel aynen. Aynen sen alışkanlık haline geldi. Aklım üç gün oynayacağız. Ondan sonra. Dileg etdiňmi Aýna? Näme dileg etdiň? Aýtmaýyn. Men aýt hiç kim aýtmaýyn men. Kes. Uuu çapak çalyň. Bravo. Aha aýdymçymyz bar ekeni. Aýt aýt aýdymny. Ýok eý, soň kim seretsin bize? Heý sen ne zatda ýöräber Aýna. Akylym, şu taýda iş paýlaşasym gelenokdy ýöne Ibrahim abi. Internet linki girdinmi diýýär. Muhakkak girmemiz lazım. İnsanlar alışveriş yapması lazım. Neredeyiz? Trendyol'dayız. Trendyolda hemme ürünlerimizi Yüklüyoruz. Yavaş yüklüyoruz. yavaş. Hepsi yok. Biz pijamalar var. İşte şu an. linke Evet. tıklayın. Linke girin, tıklayın, alışverişinizi yapın. Bu kadar. Linke tıklasınlar. Tıklıyoruz zaten. Tıkladın mı? Tıklıyoruz. Tıklan akılım size. İşte de link caga goýan şu taýda Trendyoldan alışverişiňizi edip bilýäňiz killem akdylar. İç geýimler we başga näme aýna? Sabun, krem. Esas sarma. Esas sarma diýen. Mährem satansoň çagam. Sarma bizim özümizden var. Ha, çak bak. Her kim öz reklamacı. Ne diýer şu? Gelin, çarpı sıkın. Ha, o çapaklardan hem alıp bolýar. Linki goýýar. Link'im var.